Maşyn bazardan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy bu gün maşyn bazara geldik nesip edenden aýyňam 24-i awgust aýynyň 24-i nesip bolsa instagramda gaty kän ýazýaňyz tiktokda kän ýazýaňyz o maşyny düşür bu maşyny düşür o maşyny düşür diýip kän ýazýaňyz dostlar siziň ýazýan maşynlaryňyzy obzor etjäs bu gün bilýäňiz dostlar biz Türkiýeden Tmcell Wi-Fi işlerini etýäs dostlar. Aşakda WhatsApp nomerimi goýup geçjek. O taýdan WhatsAppdan ýazyp, öýüňizdäkileriň telefonyny i Wi-Fi-ni töläp berme hyzmatymyz bardyr dostlar. Aşakda nomerler habarlaşyp bilýäňiz. Gerekli gerekli maşynlary. Ondan soňam üýtgeşik maşynlar dogry gelse olaram wideo alarys. Obzor ederis dostlar. Dawayte dowam edelim. Opel Meriva dostlar. Meriva mı näme şoň ýaly diýýärler muňa. Serediň. Durşuna maşynyň ýyly 2004 motory 1.6-lyk bahasam 3700 dollar diýýär dostlar. Diskasy, pakryşkasy täze basylan dört tarapam akkumulýatory täze diýe. Nu, wneşni birazçyk ba diýmeseň galan zady radnoý dostlar. Nu, radnoý. Boýalmadygam entekde patolok ýagdaýyna serediň. Sidenýalar geýdirme özi mata sidenýa asly. Ine, mata sidenýa asly. Görýäňiz mata sidenýa. Ine, torpeda ýagdaýlary, probegi 468 395 probegi bar. Aşaklaryny görýäňiz ine. Nu, normal ýagdaýda Meriva. Meriva diýerler, näme diýerler? Şoň ýaly maşyn dostlar. Menä birinji gezek dogrusyny aýtsam, muň ýaly maşyny reklama etýän birinji gezek. Muň ýaly maşyny hiç reklama etmändim men. Birinji gezek denk gelýän. Onda-da e, klasdaşymyň maşyny dostlar. Dostumyň maşyny Meriva dostlar. Bir bagajyny hem şu taýda görkezeýin. Ine. Ine bagajy dostlar. Bagajyny görýäňiz. Görnüşini görýäňiz dostlar ine. Şuň ýaly Meriva dostlar. Gyzyklanýarlar. Maşyna gördüňiz. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Öz dostlarymyzyň maşynydyr dostlar. Nu gitjek bolýar, şoň üçin satjak bolýar. Bolmasa satjagam däl. O ýanda bu ýanda seretsek gowy maşyn. Hemme zadyny seretdi. Diskalaryny, pakryşkalaryny, akkumulýatoryny, zadyny Çalyşlap hemme zadyna seretdik. Kondisioner, peçka hemme zady işleýändir. Nu özi gidip barýanlygy üçin satýandyr dostlar. 3700 dollar bahasy bar. Galanynam özüňiz görýäňiz. Ondan öňki eýesem goýan wneşni wid alan maşyn bolany başga hiç hili azar görmedik maşynlaryň biri dostlar. Ine. Opel Meriva. Toyota Sienna ýyly 2006 motory 3 üçlük bahasam 12500 dollar diýýär dostlar serediň durşuna. Deyim ýagdaýy bu tarapdan diýýär. Ýöne içe geçmedik. Görýäňizmi? Salonuna geçeliň. Podnožka ba görýäňiz. Ene şu tarapa gapylar. Patolok lýuk bar. Görýäňiz ine bärde ekranam bar. Torpeda ýagdaýy. Ene. Aşaklar. Açar özündemi? Däl. Ene. Bäriň priborlaryny görýäňiz ine. Nämeler bar, nämeler ýok görüň. Ene. Şu tarafy minara salony. Görýäňiz, potolok ýagdaýlary bärde ekran ine. Sidenýalar koža sidenýa. Arka tarafyny görkezeyim. Bagajyny. Bagajyny görýäňiz. Gowy maşyn gelese, gelişip berýär, gör, arkaýyn. Gapdallaryny, aşaklaryny görýäňiz, diska ýagdaýlaryny görýäňiz, motoram 3 üçlük dostlar. Bu Sienna gyzyklanýanlar. Sienna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, indiki maşynda dowam eder. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Ýyly 2011, motory 2 ýarymlyk, bahadam 11 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok diýýär. Reňkem geçmedik radnoý reňk diýýär dostlar. Ony bilmedim özüňiz görersiňiz galanyny. Nugaýdyk geçdim. E salonyny görkezeýin size. Şu taýda bir neme bar eken? Defekt. Gapylar, patolog, sidenýalar, torpeda ýagdaýy 161957 probegi bar eken dostlar. Görýäňiz ine. Ine. Aşak ýagdaýlary. Ýa-da win koduny hem goýup geçeýin. Ştoby görüň. Adam degim ýok diýýär, reňki geçmedik diýýär, radnoý hemme zat diýýär. Şonuň üçin win koduny hem goýup geçdim. İyi arka taraftan hem görkezeyim. Diska ýa pakryşka ýagdaýlary. Bagaj. Ine. Leýe. Öküz kelli normal öküz kelli sorýarlar ine. Görýäňiz win kodunam goýdum. Galanynam görýäňiz. Gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli dostlar. Toyota Avalon ýyly 1996 motory üçlük bremzi motor bahasam 5800 dollar diýýär dostlar. Salonyna geçeliň salonyny görkezeýin. Gapylar torpeda ýagdaýy patolok lýuk we sidenýalar koža ýöne geýdirme edip goýupdyrlar. Zaýalanypdyr, kän zaýalanypdyr. Torpeda ýagdaýlaryny görýäňiz. Aşak ýagdaýlary. Avalony görýäňiz. Arka tarapdan hem görkezeýin. 96-yň Toyota'sy. Toyota Avalony. Ine arka tarafdan hem Avalony görýäňiz ine dostlar. Bu ýagdaýyny gördüňiz 1996-yň Avalony. Bremzi motor. Bahasy hem 5800 dollar diýen. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Dowam edelim. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Ýyly 2010, motory 2,5-lyk, bahadam 10700 dollar diýýär eýesi. Sineşka görýäňizmi, radnoý reňki degim ýagdaý ýok diýýär. Ony bilemok ýöne. Galanyny görýäňiz özüňiz. Nu Daşoguzda degimsiz maşyn barmy, degimli maşyn barmy özi diýip soraýarlar. Eýesinden soraýaňyz ony. Men jogap berip bilemok oňa. Maşyn meňki däl. Gapylar, potolok, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Probegi 178643 probegi bar dostlar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz, bärlerini görýäňiz ine. E-win koduny hem goýaýyn, alyň. Ştoby görüň, adam degim ýok diýýär. Hiç hili kraska degmedik diýýär. Gapylar, aşaklar. Torpeda. Ine. Arka ýagdaýy. Nu gördüňiz ine. Şuň ýaly öküz kelle dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edeli. Toyota Land Cruiser Prado dostlar, ýyly 2004, motory 2.7-lik, bahasam 15 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, radnoý kraska diýýär eýesi. Galanynam görýäňiz dostlar. Ussaňyz bilen gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Görýäňiz, aşak ýagdaýlary. Bärde probegi 284688 probegi bar dostlar. Sifrler köpeýip gitipdir bärde. Nu bilemok ýöne. Galanynam hemme zady görýäňiz özüňiz. Galanynam görýäňiz dostlar, aşak ýagdaýyny görýäňiz. Podnožka. Gapylar, çerik ýene torpeda ýagdaýy. Diska ýagdaýlary, bakarişkalar, arka ýagdaýy. Bu maşyny gördüňiz, içiniň salonynyň ýagdaýyny gördüňiz. Ene. Galanynam görýäňiz dostlar. Kime gyzykly bolsa aşakda ýesiň nomerini goýup geçjek özüňiz jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Janyňyz sag bolsun dowam edin. Lexus ES 350 dostlar ýyly 2013 motory 3 ýarymlyk bahadam 17500 dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok. Birçe kapotda kraska bar diýýär dostlar. Galan ýeri hemme ýeri Radnoý diýen. Görýäňizmi ine YS 350 soraýarlar size gelsin ine. Gyzyklanýarlar bu maşyna. Ine size gelsin. Salonuna geçeliň. Be Lexus ýazgy gaty gowy dulay. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Lýuk we görýäňiz sidenýalar, garaja koža sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Ýene. Probeg 202915 probegi bar eken dostlar. Bärdäki zatlary görýäňiz ine. Aşak ýagdaýlar. Win kody. Ine win kody. Özüňiz görüp görýäňiz. Deyim ýagdaýyny, zadyny, başgasyny özüňiz görüň. Gapylar ine aşak ýagdaýlaryny ine torpeda görýäňiz ine. Bu galan zadyny özüňiz ussaňyz bilen görüp zat edip anyklap oňa görä habarlaşyberýäňiz. ES 350 arkadan görýäňiz. Bu normal sostoýaniýada diýip, nu daşky görnüşinden görünýär ýöne anyklap motoryny görýäňiz ine. Motory 3 yarımlık motor VVT V6 motor. Yine. Bu, bu maşyna gyzyklanýarlar dostlar. Özüňiz ussaňyz bilen görýäňiz zat etýäňiz daşy görnüşinden. Gördüňiz salonyny gördüňiz zadyny gördüňiz. Ussaňyz bilen galanynam görýäňiz dostlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. İyi dowam edelim. Opel Meriva dostlar ikinji Merivamyz birinji bärdedi. Ikinji bul dostlar. Ýyly 2003 motory 1.8-lik bahadam 3200 dollar diýär dostlar. Salonuna geçeliň. Diske ýagdaýyny görýäňiz. Salonuna geçeýin, salonyny görkezeýin. Gapylar patolog ýagdaýy, sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Kondisiyonerem işleýändir dostlar. Torpeda ýagdaýlaryny görýäňiz işte. Aşak ýagdaýlaryny, arassalygyny görýäňiz. E, arka tarapdan hem bir görkezeýin. Ine. Ine görýäňiz. Opel Meriva. Bu diskası özüne gelişip dur ýene. Arkadan hem bir görkezeýin. Ine. Bagaž ýagdaýy. Kepkanyň durşuny görýäňizmi? Nu sostoýaniýasy normalny maşynyň. Galan zadynam dostlar. Eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim. Toyota Corolla dostlar, biziň dilde bu Kürre Corolla diýilýär dostlar. Ýyly 2003 motory bir üçlük bahasam 4000 dollar diýýär dostlar. Serediň. Salonuna geçeliň. Gapylar patolog ýagdaýy sidenýalar görýäňiz ine. Torpeda aşaklar avtomat korobka. Gapylar Görýäňiz torpedalar. Ene. No diskalaryny hem görýäňiz dostlar. Kürre Corolla diýilýäni şu. No kürre diýse kürresini çykarypdyrlar muny ýöne. O ýanyna bu ýanyna. No gaty gowy işi bar muň. 4000 dollar diýýär bahasy. Galanynam dostlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun dowam edin. BMW BMW diýdiňiz ine BMW dostlar. Ýyly 2005, motory üçlük, bahadam 6500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok diýýär. Galanyny ussaňyz bilen görýäňiz dostlar. Y60 dostlar, ine BMW size. Salonyny görkezeýin. Ruçkasy ýokary açylýan eken. Gapylar, patolok, lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar po gaty owadan edip goýupdyr hem sidenýa. Sidenýany görýäňizmi owadanlygyny? Ine, sidenýa. Bärde ine torpedasy. Ine. Start stop özem. Otlak görkezeýin size BMW-ni. Ine. 414123 probegi bar dostlar. Torpedosyny görýäňiz. BMW diýseň BMW ine. Gaty gowy BMW-laryň biri. Aşaklaryny görýäňiz ine arassalygyny. E, gowy edip düşäpdir hem eýesi. Söz ýok maşyna. Görýäňizmi? Muň reňkine görä haly da indi. Saryja haly. Gowy. Bir himçiska etdirýäň muny içine. Söz ýok BMW. Ýene arkadan hem görkezeyim. Maşynyň reňki halyň reňkini görýäňizmi? Ýene. Gowja edipdir muny. Bezäpdir maşyny. Wagtynda. Arka ýagdaýy. Nu gyzyklanýarlar. Bu BMW E60-a gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Ýyly 2010. Motory 2 ýarymlyk Amerikanka. Bahasam 11 müň dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy sag krela. Galan zady radnoý dostlar. Salonyna geçeliň. Gapy ýagdaýy. Patolog sidenýasy ýene görýäňiz sidenýany. I bärde torpeda ýagdaýy. Ýene. Aşak ýagdaýlary. Win kody. 2010-yň öküz kellesi dostlar. Ýene. Daşy görnüşini görýäňiz ine. Arkadan. Daşy görnüşini gördüňiz. Ýyly 2010. Gyzyklanýarlar. Ine. Gyzyklanýarlar dostlar. Şu ýerde nomerini goýup geçse ine. Nomeri bärde bardyr ine. 993 65 02 42 78 dostlar. Şu nomer bilen habarlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Näme diýer, janyňyz sag bolsun, indiki video dowam edelim. Toyota Sienna ýyly 2000 dostlar. Motory üçlük. Bahadam 7500 dollar diýär dostlar. Eýesi degim ýagdaýy ýok diýýär. Hiç hili ýagdaýda krugowoý birka diýýär. I galanynam ussaňyz bilen görýäňiz dostlar. Salonyna geçeliň. Gapylar dostlar patolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar koža sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Ene. Probegi 259173 probegi bar dostlar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Ene arassalygyny. Sidenýalar koža sidenýa. Bir arkasyndan bir görkezip geçeýin. Ene. Arka ýagdaýy. Torpeda ýagdaýlaryny görýäňiz. Iberde produktalaram ba alsaňyz polny gidibermeli. Iýip içip, palaw iýip gidibermeli polny. Palaw üçin bu gerek bular. Polny iýibermeli ha. Içindäkiler bilen. Görýäňizmi? Ine. Arka ýagdaýy. XLE Sienna. Sostoýaniýesini görýäňiz dostlar, nähili Sienna, nähili ýagdaýda salonyny zadyny gördüňiz. I bärde nomeri bar şu taýda. Nomerini goýup geçeýin size dostlar. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Şeýle nomeri. 61 28 05 28 nomeri dostlar. Özüňiz jaňlaşýaňyz, ylalaşýaňyz, habarlaşýaňyz. Şoň ýaly dostlar. Janyňyz sag bolsun, dowam edin. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Ýyly 2011, motory 2 ýarymlyk, bahadam 11 müň dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy birçe kapot çalşylan başga hiç hili problemasy ýok diýýär. Salonyny görkezeýin. Salon ýagdaýy. Patolok, lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probeg 169763 probegi bar dostlar. Aşak ýagdaýlary. Win kody. Ene. Arkadan hem bir görkezeyim. Ene. Hoppa. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz ine. Salonam ýagdaýyny gördüňiz. Diska ýagdaýlary. Daşy görnüşi, bagažy. Ine. Bagažyny görýäňiz. Munuň sostoýaniýasy kapodyň. Ine. Nu sostoýaniýasyny gördüňiz dostlar. Galan zadynam aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun dowam edeliň. Lexus GS dostlar YS däldir GS 350 dostlar ýyly 2008 motory üç ýarymlyk bahadam 9000 dollar dostlar degim ýagdaýy ýok birje krela krela boýalan Başga zady radnoý kraskasy dostlar radnoý hemme zady. I bu YS däldir JS dostlar. JS 350 diýä. Bilemok ýöne ha ine. Serediň JS 350 dir bu. I salonyny görkezeýin şu taýda men size. Salon ýagdaýy gapylar patolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar Koja sidenýa, abogref, e, massaj sidenýa, hemme zat e, funksiýasy bardyr sidenýalaň. Ine bärde torpeda ýagdaýy. Probeg 203757 probegi bar. Bärde funksiýalary görýäňiz. Aşak ýagdaýy. Bärde win kody ine, win koduny goýup geçeýin. Özüňiz görüň win kodundan. 2008 diýýär ýöne. Şonda da goýup geçeýin diýdim. Gapylar. Ine. Degim ýagdaýy ýok diýen üçin goýup geçýändirin dostlar. Diska ýagdaýlary. Ine. GS, Lexus GS 250. Ine. Gyzyklanýarlar bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun dowam ediň. Maşynda ine maşyn obzor ine şuň ýaly gitýär ine. Aldy satdy görýäňizmi? Maşyn satyşyk gitýär. Obşi ýygnanyşýarlar zat etýärler. Bahalaşýarlar zat etýärler. Biri oň ýaly muňa ber diýýär, biri muňa ber diýýär, ýok diýýär, muňa ber diýýär. Şoň ýaly karoç indi ýanynadan barmak bolmaýar-da şonça adam bar. Gowy däl. Dowam edelim. Lexus RX 330 dostlar, ýyly 2004, motory üç üçlük, bahadam 13 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, radnoý kraska dostlar. Görýäňiz, RX sorarlar. Size gelsin ine. Gapy ýagdaýy. Patolok, lýuk ba, sidenýa, koja sidenýa görýäňiz. Torpeda ýagdaýy probeg 235 müň probegi bar dostlar. Win kody bar win kodunam goýaýyn. Degim ýagdaýy ýok diýeni üçin. E, iç ýagdaýy gapylar ine torpeda ine Diska ýagdaýlary. Arka tarapy. Ene. Bagaj tarapyny görýäňiz. Bir bagajyny hem görkezeýin size. Ene, iç tarapyny görýäňiz. Bagaj tarapyny görýäňiz ine. Widi gowy maşynyň. RX 330. Söz ýok maşyna. Nu galan zadynam dostlar özüňiz ussaňyz bilen görýäňiz. Eýesiniň nomerinam aşakda goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň i wideomyzadam dowam edeliň. Maşyn bazar sowady dostlar. Ýadadym. Elden geldigiçe aýdan maşynlaryňyzy bahalatdym we obzor etdim dostlar. Göwnüňize ýarar diýip umyt etýän. Näme diýýär indiki wideolarda görüşýänçä laýk basmany, kommentariýada öz pikirleriňizi ýazmany, kanalymyza abuna bolmany ýatdan çykarmaň. Näme diýýär janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň. Indiki wideolarda görüşýänçä daway dostlar.